Assalamu alaikum milletler. Sağmanmasınız. Canınız sağmay. İnştada ildeşler soňky häzirki häkimet başynda akylan soňky alan iki san karary bardyr. Biri zenanlar üstaş barada. İkincisi pasportlaryň uzatylmagy barada. Şolaryň üstünde durup geçmekçi da. Evet görüp bilişimi bu ýagdaý nire eltip biler, asyl maksady näme? Indi vatandaş hökmünde size köpçülige ýani getirmäne men özüm borç hasap edýän. Niştaýda zenanlaryň üstübaş barada. Bu taýda asyl maksat näme? Asyl maksat bular halka görkezlen maksat, ýani ýene de bir mesele, ýani keçiräjek bir diýen ýene bir problem açyk döredip berýärler, halk şo ýagdaýla ýene güýmenär ýaly. Endi bunyň ýaly keçijik kararlar mydama alınıp durýandyr, alınıp durjakdyr. Şu wagtky häkimet başyndakylaryň gytabyndaky düzgünleriniň biri de halky mankurtlaşmak dowamında, ýani açylmady ýaly mankurtlukdan. Indi bu nire ertip bilýär? Bu asyl maksady bularyň vatandaşlar häzir boyun almamız gerek da bizim zenanlarymyz. Indi şol inisiatiwa şolardan çykýar da esasy şu wagt. Ýani erki adamlarymyza bir kedek söýgülenler ýa bir kedek taýak degirenler tezin çykarman gaýtjak ýöne zenan ortaga çykyp bir öz hakkyny talap edende buňa da ýani teröristleriň topary menti bolsun, o sowedy bolsun, häkim bolsun, garşy çykaýnada ende erki adamam ýani ýoldaşy, erkek dogan bolsun, ýani şu zenana bagly biri bolsa erki adam görünüşin bularyň ýani arkasynda durjakdyr. Şu sebäpdenim bularyň ýani uçgunyň öňüni almak maksady bularyň, uçgunyň öňüni almak maksat bar alada şol. Ýani halka ýöne ýetirilende karatka çalınmaly däl diýä, ýene diýä. Milli eşigimiz bolmaly diýä. Özüňde bolmadyk zatlary başga ildeşlerinden talap etmek ne doğru da we. Asyl ýöne amaç şol, ýani pikir bir ýerlik jemlenende ýani hak hukuk talap edilende zenan maşgalaryň izi düzüljekdir. Ýani nähil diýip hasam sade düşündireýin da sade düýäniň iň ulsy, sürüň içinde düýäniň iň ulsy sürüne gitjek bolan iň ulsy iň ýaşysyny idiki sen galan ýerine düşýär diýen ora neme wada hipoteza. Endi zenanyň adam öňe çykanda izi düzüljekdir, çagasy topuljakdyr, onuň üçin dogan gandaş topuljakdyr, ýoldaş topuljakdyr. Iň soňunda şu zatlaryň öňüni almak üçin bilen edýän oýunlar daşy. Ýöne halk köpçülige başga tüslet görkezýärler. Ýani asyl maksat şoldur. Bilen oýuna gelmeli däldir, bilen etjek bolan size bize berjek bolan pikirini almaly däldir. Özüňçe pikir etmäni öwrenmeli, analiz çykarmaly. Nire etip biljek bolan edýän hereketleri. Birinciden şöyle, indi ikincide sonra pasportlaryň uzatylmagy barada alınan karar. Indi bir halk köpçülikleriniň näme senin meniň köpçüligim pikir ediş psihologiýaň näle? Psihologiýaň tanýada pikir ediş düzgünüňi ýurtdan içinde iş ýok. Pasportlar dolupdy. Endi öýe aşmaly ýa başga ýerler gidip bolanok, gorak pulrak berilen ýerler. Endi ýani uzaldyp berse 24-iň iň soňuna çele uzaldyp berse, endi orta köpçülik pikir etmeli da. Endi işlemene mümkinçilik boldy. Öýe gidemde de o taýda pul ýok. Jaýymy oturjak, maşina aljak, kim çagatyny okutjak. Ýani çykdyjy da bilen barsy. Endi şolary pul gazanmany mümkinçilik boldy diýip pikir edýär da. Ýöne asyl maksat öýle däl. Endi köpçüligiň içinde ýene ýani näme üçin bolar bizi, ýa näme sebäpden bular bizi içerik alanok diýen soraw ýüze çykyp da. Endi şu sorawyň üstüni bastırmak üçün, ýani ýanky sorawyň jogaby ýüze çykmagy üçün edilen hereketler da bu. Indi buny
Yuwaş-yuwaşdan her bir karary bular asal düplü karar almak üçin yuwaş-yuwaşdan öwrenişdirýärler da. Halka endi tezin çıkarman, hakkyny talap etmen, dowamlygynda galsaň men işlejek diýip aldanyp galýan da olaň pikirini ullanýan sen. Sen öz ýagsynda bolsa sen öz pikirini olara ulanmana mecbur etmeli. Bularyň aýtjak bolan sözüni, sana berjek bolan pikirini sen ýutmaly däl, bäriňde alyp galmaly däl da. Şol sebäpli indiki bulan aljak karary hasan beter bolar diýip çak edýär men. Yani bu şey 2 ýyldan bäri käkelenip gelýär halkyň sesinde, mediada daşynda galan halkyň gözi açylyp urady. Azajygam bolsa bir bölüniň. Şo sebäplen bular içerik alan oklar. Sebäbi içerik alynsa şu wagtky düzen yıkıljak olaryň. Her kimden sorulacak, näme üçin etdiň, näme sebäpden etjek, jenaýat eden işler hemme üstü açylyp jogap berçilge çekiljek. Olaryň düzeni yıkıljak. Şo sebäplerim içerik alman otyr bular. Indi diýjek bolanym içerik alýandyr, arada aýda bir gezek 100 adam, 200 adam edip alýandyr. Näme üçin beýdi alýarlar, näme gündelik alyp bilen oklarmy izlese. Aç alybermeli, bar bermeli. Aslında öz puluny barýan olaryň boynuna asylan ok hiçeli. Sen mesela 100 adam bardymy? Şol 100 adam bärde daşynda gören azatlygyny, yani kelle alan hak hukuk alanmaly, yani öwrenen zatlaryny bir aýyň dowamında ýatdan çykarmaly da öwrenişmeli, şu takip etmeli, ýene dowam edip gitmeli, mankurtlyga dowam edip gitmeli. Şu pikiri ýene de siziň beýniňizde urmak üçin her aýda azajyk adam alýandyr. Sinet görüň. Bir aýda yer ýok diýen karantinada korona zatlar bahanadyr. Geldimi adam barlak görün koronasy hem ýokmy, içerik alyp duruvermeli, o mesele däldir o zatlar. Yani asıl mesele senin şu taýdaky sistema, ýene de öwrenişip gitmeňi isleýärler da bolan asıl sana berjek bolan pikir şol. Şo sebäpden hem azajyk adamdan alýar. Indi bu zatlar ýeňmek üçin näme etmeli? Birinjilik bilen men sen öýündekiler bilen günde unaşa awara gatnaşyk edip dular internet üstünden yalan sözlemäni goýmaly bir-biriňe. O nädip yalan sözlerini? Ene men özümden mysal alaýyn da. Öýejaň edýän bolan ýagdaýlaryň nähil diýip sorasam, aňadaklar gowy diýär. Ýöne aslında gowy däl. Seniň ýetmezçiligiň, çağalar seni gözläp ber, naçandan näri näme üçin geljek gelmey. Indi köpçüligiň içinde puluňam gerek gel. Özüň gelseň bolýar. Bu niýetlerim ýüze çykypdy. Endi aňardan olaryň soranda menem gowy ýagdaýym diýsem, gowy däl. Ýene öýümden aýraçylyk, dijital ýaşamaklyk, öwrenişen, telefonyň üstünden görüşýär otyrsyň. Ol aslında bolan o biziň hakkymyz, hukukymyz var, gitmeli. Öz ýurdumyzda bärde näçe gadanlayan bolsak şonuň adetlerini öz ýurdumyzda alyp bilsegem, ýöne öz öýümizden giyip çykmaly, ýani çagalarymyza terbiýe bermeli. Kimiň çagada 3 ýaşynda wagty gaýtdy, kimiň ogly gyzy 17-18 ýaşapdy, öýlenenler var içinde. Bir dogly palnasyny bir maskala däl da. Bu näme etmeli? Şol meseleniň biziň baryp bilmelidigini aňardaklar soraýar, geljek diýär. Geljek ýollar açylýar. Ýok, bu sora näme dogrudur? Şu ýollaryň ýapylmagyna kim sebäp bolupdy? Şonu öýüňizdäki 3, 4, 5 ýaşlyja çağajygan bilmelidir şu kim sebäpkär bolup. Şol uçaska boy sebäpkär, şonuň ýolunyň ýapylmagyna owa sebäpkärdir, häkimlikler sebäpkärdir. Hak hukuk gorayan organlaryň hemmesi sebäpkärdir. Biziň daşarda bolmagyň olaram sizleriň bizi görüp bilmedigiň, ýani sebäpkär şolardyr. Gündelik günaşalyk
birinci gerek düşünmediler. Yuvaşadan günde devam edip durmalıdır görünleri. Näme aýtjak diýen käbirleňiz näme aýdarkam. Aýtmana sözüm ýok diýip bilersiňiz ýöne. Ene halkyň sesinde aýdylyp dur, şo sözleri transfer etseňizem bolupdy. Indi bu şunun netijesinde yerlik häkimede ment bolsun, uçaska goý bolsun, gaýyşnik bolsun, o sowet häkim bolsun, etrap vilayet şolara nefret görünmelidir. Yani ýigrenç görünmeli her bir hojalykda. Elbette her bir hojalyk diýende buňa teröristleriň goldaw berýän näme aýdymçylary diýdi, ýeneleri diýdi. Olar muňa giren okdur, ýallanyp berenler. Yani jemi köpçülüğün içinde yani ýigrenç bolan döremelidir, ýigrenç. Şonuň ýüzünden alıp çıkmana, yani hak hukuk goranyp başlanjakdyr. Şo keçejik çağaljygam şol Owasabede polisiýa işgärini görende ýüzüne ýigrenç bilen seretse, bularyň ýeňildik günü durşol başlangyjydyr. Indi şaýda mankurtlygy dowam etdirmek üçin içerik we daşarik berilen yani informasiýa olaryň islendik pikiri da. Indi içeride edilen oýunlar azık uzun olmagy mümkin. Vatandaşlar içerik edilen oýunlar. Ine TikTok'da bolar zatlar paylaşylyana ruhsat berilýändir. YouTube'da ine iň berkisi anekdotçular bardyr. Aýallaryň arasynda oturup agzyna geleni diýişip oturandyrlar, daşda görýän hakka alyp, kahha alyp gülüşip oturandyrlar. Yani bilen bir jemgyýet özleriçe gündelik garyn doýan adamlar. Halkyň içindäki aýdymsaçylar bardyr. Yani pulum bar diýip üstüne pul jogaş etjändirler başlaryň. Yani şo zatlara ýol berilýändir. Ýöne sen häzir şo mektepdäki çağajyklar ýa sadykdakylara çağajyklara bir süýjük köke bir alma vitamin zat idireýin diýseň aýaňdan aslyş başlarlar. Tebe onuň şoda hereketler halky jewsleşmege getirýär. Ýa-ni ol pohlu anekdotlar, aýdym fadan çan biderek aýdymlary dinleýänlere üstüne pul seçmek. Ol halky jemgyýeti bölýändir. Gatla etip bölýär. Her gatlagyň öz pikir edişi bar, öz ýaşaýyşy bar, öz ýani durmuşçygy bar özçe. Yani şo bularyň terörist toparyň niýetlenýän ýani amaç amacy halky gatla edip saklamakdyr. Şonda pikir jemlenýän wagtda. Yurttaşyna berilýän adaýlar. Indi näme Finedin oğul yetişen oğluğuydunuz varsa bunların istoriyalarında adında koyan sözleriniz vardır. Şu her söz koyuyorlar. Yani yönleyerek koyuyorlar. Okşu terörist toparın yani koyup berýän halkın içine yayrat koyuyorlar. Birinci seriyada aymana şöyle seriyeden okuyan olayın. Göğününe caýdyr. Yani şunun getirip berjek kinetik güýjü vardır. Yani fizikada aydanda kinetik güýjü diýilýär, getirip berjek. Yani maglumaty, pikiri näme? Ýene şol jewsleşek bolan halky aýyrmakdyr şöyle bir-biriniň. Oğluňyň bir dünýä, garrene mamalar bir dünýä, eneler, akkalar bir dünýä şöyle aýratyn bolup durmagyny isleýär bular. Yurttaşynyň içindäki ýagdaýlarym şoňa meňdeşde. Men goşulamok diýeniň bilenim enelerimiz, atalarymyz, oğlangylarymyz men syýasata goşulamok diýeniň bilenim sen garada dur diýen o syýasat diýen ters düşünmäň sen gündelik ýaşajak we gelecegiňdir syýasat. Sen goşulmana borçlusyň watandaş hökmünde. Men goşulamok diýip aňaryk öwürlük diýeniň bilenim 2 ýyldan bäri käkelenip geldi mediada. Şolaryň ýol açmak niýeti ýokdur, hakky talap edeliň adamlar diýilýär. Yok açıljaktır, ana açıljak, ana in açıljak. Duygu bilen ýaşamaň, duygu bilen azık matematikany goşmadan içine bolýan däldir. Hasaby. Şöýlerek da watandaşlaryň ýagdaýlary bularyň. Ol işten soň gelip
telefonda köpürcük oynap oturanların mesele biten oktur. Daşarda ölkü tormalı da biller. İçeridekiler çöyrek tormalı. Ne iyidir, iyi biçkisi, ne arasında su var. Bunların indi kalacak, teröristlerin indi kalacak kararı hat beter olur. Şoň üçin şu wagtdan çak oldum ka diýen oýanmana. Indi şu gözüňe basyp aýdyp durundurlar ene. Siz gerek gel diýip. Pasport bilen uzatylma barada karar diýär. Şoň asal amajy şol sen daşynda galmalysyň han ogul han gyz diýär. Sen bize gerek gelsiň diýär. İçeridäki ýalakalary döwlet çekilli häkimet başyndakylar alyp gidip barýar, şolar ýeterlik bize diýär. Sen ogluň gyzyňam diýär. Mediadaky, imodaky istoriýalar, TikTokdaky bolgusuzlar, halkyň içindäki YouTube'da çykylan anekdotlar, aýdymçylar, şolar bilen edil senden beterräk, seni krez bilşiňden beterräk mankur taýyn edersiz diýär. Şonuň bilen dowam eder diýär. Siz şoňa ýol bermelimi? Ine bir köpçülük halk biziň en atamyz şu siýasat diýilen bir gorkunç at diýär zatdyr. Şonun goşulman, otur diýip getirdiler. Ine biz şoň many emesi da önümi da ende biller şonuň oturun önümi. Endi biz hem şonu özüme yani görelde bolup çağalarymyzda görkezmesek, görüşmesek hakymyz üçin biziň çağalarymyz bundan beter bolar. Oğlumuz gaýdymaz keseller, kesip göberlerde organa gider, islendik dermanyny urarlar. Biriň aç ölersiň, biriň susuz ölersiň, biriň ýatyp ölersiň. Yani Türkmenistan bir terörist toparyň elinde, onu dowam etdirmek üçin ullakan adam gerek gel, şoň daş döwründe aýdalyp beren aýdymçylar sazanda diýip özüni hasaplayanlar bardyr, şahyr sumaklar. Bular ýeterlikdir. Şoňum üçin bu zatlar azık obyektiv garamaly, giňişleýin garamaly da, giňişleýin. Şoň üçin adamlar, oglanlar gaýlanma daşyndakylar, içindekiler pikirlerinin ýöne pikir etmäne wagt azdyr, hereket etmäne de wagt gysylyp barýandyr. Indiki geljek bularyň teröristleň aljak karary hasam beter boljakdyr. Şu wagtdan tepki berip başlamalydyr. Näde etmeli ýa-ni aýdylda gündelik günaşalyk gürleşeňizde imam üstü bolsun, WhatsApp, Telegram arabaňyňyz edip dursaňyz maşgalaňyz bilen yalan sözlemäni goýuň barynjylyk bilen özüňizden başlaň. Her öýde şu wagt häkimede edýän hereket bilinmelidir. Kiçik çağaçygan kimiň sebäpkär, enatatdan gelmeýänligini sebäpkär bilmelidir kimiň edýänligini. Şonuň ýaly ýagdaýlar. Beňe bar görüp bilşim, siziň mümkinçiligiňiz bar bolsa aşağı ýazyň. Kommentariýa ýerlerde siz hem diňläliň, eşdeliň, näme pikir edýäňiz. Bu arada da Ramazan aýlamyz kutly mübarek bolsun, edilen sadakalar, dualar kabul bolsun. Sag aman bolun vatandaşlar.